Я родилась в городе Кирки. Мой папа, Хаитов Ашир, дал мне такое напутствие. Дочка, смотри, где бы ты ни была, кем бы ты ни стала, не забудь, откуда ты и кто твои родители. Не забывай про нас, про свой родной город. Körpegül Hudayberdiýewa Kerk şäherinde doguldy. Ol Vitebskň Tehnologiýa institutyny tamamlady. Türkmen Politehnik institutunda tikin önümleriniň tehnologiýasy we gurulşy boýunça tapaklary berdi. Dürüdüjilik ustahanasynyň esaslandyrjysy we dizayneri, Moskwanyň Hünärmençilik palatasynyň agzasy, Körpegül köp sany folklor festivallaryna, halkary sergilerine we seminarlaryna hem gatnaşdy. Вот в июле я была в Европе, в Сербии. Там проводился этнографический фестиваль. Я там выступила с презентацией о национальном туркменском костюме. Было очень интересно людям узнать о туркменском народе, о быте, о культуре и о таких чудесных изделиях, которые они носили. Körpegülüň köp sany kitaplary hem bar. Onuň öý kitaphanasynda müňden hem aşy kitap saklanylýar. Körpegül türkmen klassiklaryny uly sarpa goýýandygyny aýdýar. 1970-nji ýyllardan bäri biz öz kitaplarymyzy özümize kitaplary ýygnap başladyk. Biziň kitap tekçelerimizde müňden gowrak dürli kitaplar var. Ona çağalar dünyası, fantastika dünyası, klasika, şeyle hem Türkmenin şahirleri, Mahtum Gulay, Molla Nepes, Kimine, Seydi Yalı şahirlerin yığındı kitapları var. Büyük şahirimiz Mahtum Gulay Pragi'nin koşkularından benim hemişe işlemegime uly yol görkezýän hasap etýänim şu aşakdaky setirlerdir. Senin eliň meniň dilim hünäri nusxa bolup galsın ilden ellere. Şul setirlerden meni özüme, meniň öz elimiň hünäriniň bütün ýaşlara, geljekki ýaşlara nusxa bolup galmagyny arzu etýärin. Bizim öz milli egen eşiklerimiz, bizim milli medeniyetimiz hemişe öz yerinde bolup, yaşların göğünden tursun. Körpegül işten boş wagtlary Moskwanyň gyzgylyňly durmuşyndan gaçyp özüniň millik yerinde gökbakçy işleri bilen meşgullanmagy gowy görýär. Kadırly vatandaşlar, men size uzak ömür, can saglyk, işleriňizde üstünlük, okuyan okuwçylara, studentlere okuwlarynda üstünlük arzu etýärin.